Ne görürüz? Hemşin. Aha böyle tarafta da var ha. Dostlar ne? Şu yeri atların Yıldız'ın içinde oynan yerleri. Tak bir köçe. Köçe derler bir yol mu olma koydan ehlisi. Kada kemana Kanada? Fatih salam ede. Freestyle var ha. Hava soğuk derler, hava ne könekçin ekspertler giydiler. Ana tarafa isil mi? Mak selamet de maksat. Şuradan klatasına totonaşlarla. Gün çıkıyor havaga toy. Charge ulama hatta. Aleyküm selam de. Oğlum de. Burada gün çıkıyor şu an. Muhammed Ali'ni gördünüz, Donald Trump'ı gördünüz, başka var mı? Esasır akerler solar, ondan sonra kalanlar, aydınçılar, alıkbarcılar, rejissör, ya da başka sınavlı iskiyerler var, siyasetçiler. Nasıl be? Şöyle güzel gördüğünüz devam edin. Bak zif! Yatındır onlara. Aleyna Türkiye'nin workout bir ara bulur. Aleyna Türk var. Ha, Türkiye'de zaten. Böyle tamam, selamun aleyküm. Kadra tavaif, bağdır yerdiriz. Muhammed Ali'nin Yıldız'ını yanı görüp bilmedikleri var olsa ben efiri paylaştım 24 saatte ona söyleyin Thomas edilersiniz. Good morning. Bundan şunun yali, ben hat 3 kişi bir yere karışıptım yani Yıldızlaryn yanından yerler bir seyilge gözüme geldi ilk başta. Bir ayratin yazılan yerdir aytdım yok. Böyle bir trotuarın üstüne basıp gidip birler.
Bir taraftan gowy adlarynyň bolmagyny beýleki tarapdan we adamlar gündesinden mowzuat terine. Her kim gelen geçen üstünden bas geçip gör. Bilemem. Olaryň bu garaşy başgasydyr. Ýene gowy özleri üçin. Vekil Gurbanow, Kaliforniya ştatynyň ady, Los Angeles şäheriniň ady. Näsip bolsa bugün ýene bir näçe ýere San Francisco şäherindäki Golden, näme Altyn köprü. Ne bilýänsiňiz köprüňiz şöýrik barmakçy. Ondan sonra şöyle de bir näçe video ýazgydy. Sizinle paylaşarız. Bilmeýänler, bilerler, bilýänlerim. Bilýän aktaryny paylaşar şo wagt efirde biziň bilen. Oscar Levans. Umuman şunun ýaly başga bir köçe mene küskät görmedim. Haydi ver takam bolýa. Ertelige edelim. Hey, trying for the tourist town. Dedik soraklaryňyzy sonra şahtydan ýazyp goýuň, men hökmen ähliňizde jogap berem jogaplar. Ne şunun ýaly Los Angeles. Oldu. Etken tutulur mu? Yeah, oldu. Dünkü tanışınız var. İlk masenete. Dün akşam kayadıyorsun. Lirik ve safarlar etkiyorum. Apple magazine. Dostlar, öňem bir näçe gittik. iPhone'lar gördük Apple magazine. Ýöne daha da var biler Google'la Apple'ın firması var. Düýbi. San Francisco'da şu. San Francisco baranmazda belki şu Apple'ın düýbüne barıp bilersin. Market. Ekajemin. Hollywood bazary. Dollaryň bahasy düň teretdim 75 sent. Ajyp. Bu ýerde dollar Katar'da. Şonuň ýalyna bugün näsip bolsa San Francisco geçenmizde o ýerde belki Google ähliňiz bilen ýaňy Google'un düýbi. Ne barıp biler, ondan sonra da Apple'ın düýbüne, yani esasy merkezleri beýlekeler Apple Store olmagydyň ähli ýerde de bar. Esasy düýbi şu Kaliforniýada şu ýerde. Ondan habarlaşar näsip bolsa özüňize goýjak eredin. Gejäňiz rahat bolsun. Ähli dostlaryňyz beýle ähliňiz talip töleme bizem yani kommentasyonyňyz bolar, bila ýaşaýanlar, okaýanlaryňyz bolar. Bir başga wagt takypatyna goşulmagy. Unutmasınlar, ählisine maslahat beriň. Habarlaşar özüňize goýjak eredin.